Bilmeýän şular nämäň yzyny. Ýa görseň wada teferrudat diýip bir mesele bar. Her bir kitaby bar. Awal ähli sünnet wal jemaat Hanefi mezhepde her bir Hanefi mezhebiň içinde gelen zada kitaplarda muňa Hanefi mezhep diýilmeýär. Hanefi mezhep diýip ol bir gol muftabihe diýilýär ki şoňa fetwa bolsun. Bular näme etýär? Awala gaty boryz etýärler. Ýa görseň gaýry muftabihi rawaýatlary getirip ine Hanefi mezhepde şu bar, Hanefi mezhepde şu bar diýip bar ahim jawan oglanlaryň baryny zehin baryny küllen haraplap görýärler. O bir hanwada-da bir hanwada Hanefi mezhepden diý. Bir hanwada şu wagt därdäk-de bolýar, deperäk-de bolýar, sagrak-da bolýar, tizräk-de bolýar. Gelip bir hanwadaň biri bir zady ýalňyşypdyr. Gelip şu hanawadan zir sal almak, baba jan, şoň kän derejesi ýok. Adam önde baba, ki ondan geň görüp, on kän akylly ogurdy, kim ol oglanyň ondan geň görüp bilmeli ki, ola gowy hanawada ki. Falan hanawada dindar hanawada. Gelipdir bala hem şoň ogul bir iştiba edipdir. Şu iştiba direkli külli hanawadan zir sal almaklyk. O baba jan bir iştiba edipdir. Bolan iş ýok musulman dogan. Eýni şul mustaşraklaryň ahlaklary, mustaşraklar kafir. Olar musulman ady bilen gelip-de yslamyň içinde nokaty zäfi tapyp boljak zat ýok, yslamda nokaty zäfi ýok. Ýöne bir awam feribi edip bir nokta goýup bolajak ýer bolsa, şony tutup tawlap, tawlap, tawlap külli ümmaty zeri sual salýarlar. Bular musulman elhamdülillah ýöne. Ýöne iddaýy yslam bilen, iddaýy hanefi halis bilen, iddaýy selefiýet bilen gelip-de bar ahim küllen bar ahim bir ulukan-ulukan jenaýatlary ümmatyň hakyna şu günki murtekep bolupdy. Fykda-da şeýle-de. O-da şu wagt Hiç bir tefsiri tapmarsyň we hiç bir hadisi tapmarsyň ki şonda hadis şonda zeýif hadis bolmasyn. Hatda Sahih Buharyň özünde-de zeýif hadis bar. Ha? Ol ýa huwa tahuru ma'ukum ýa-ki derýaň suwunyň hakynda gelýär. Imam Buhary rahmetullahi aleyh şu hadisiň senedi zeýif-de bolsa ummat kabul edenden şu hadisi kabul etdir. Sahih Buhary as-sahul kitab ba'del kitabullah oň gürrüňi ýok. Ýöne şuň senediýet taýdan eksra hadyslar şeýle. Bu däl ki Sahih Buharyda bölkül hadys bar hem zeýif bolmasyn. Näme etýärler? Gereşine çykyp berdim bagşlar. Hiç bir hadys kitaby tapmarsyň we hiç bir tefsiri tapmarsyň ki şunda bar hem bala paýyn ýalňyşlyk bolmasyn, ulamalaryň nukta goýan zady bolmasyn. Eýni şu suratynda eger bir tefsirler ýygnamaly bolsa, çünki nagadar tefsirlerden nagadar mektepler bar ki gaýry gabyla kabul. Hadisi kitaplar ýygnamaly bolsa, çünki her bir hadisi kitapda zeýif diýen bir zat bar diýip, Onda bir bir gaýry gabyly mümkin. Eýni şu suratda musulman dogan fykhy mesaillerde şeýle. Fykyň da içinde nagadar gaýry muftabihi kowullar bar, ki şolar ummatyň içinde fetwa berilmepdir. Bir barsaň alym sada bir zat diýipdir, başga ýerde şoň fetwasyny beripdir, şu dogry däl diýip. Be her sureti şu fykda eýni hadisi kitaplary we tefsiri kitaplary şunda ýalňyş bar diýip ýygnap bolmaýşy ýalak. We şolar külli marahymy saflap bolmaýşy ýalak, fykyh kitapda-da musulman doganym şeýle ol hany Hanefi bolsun, Şafi bolsun, her bir mezhep bolsun, gelip-de barahym şoň içinde barahym rawaýaty nadiri, şazy gelip-de üýşürip-de inerek Hanefi mezhebi şu zatda bar diýmeklik halyňky başga bir ulakam bir hyýanat musulman dogan ki oňa Hanefi mezhep diýilmeýär. O bir öwrekde men inşallah men men okyp berdim ha walla oky okyp bererin ki nagadar şu gaýry mukalletleň barahym öz ýazan zatlary bar ki gaýry gabyla kabul. Hiç ýöne eger gaýry teferrudata gelip-de barahym birini red etme bolsa, munda hiç bir ähli sünnet we jemaatyň kitabynda tapylmaýar ki şonda teferrut bolmasyn musulman.